Muqam da olur yürege. O vaadlar saadlaşanna. Şatlığı iner Kur'an'ı. O vaadlar saadlaşanna. Sağda var bede vaadi. Pederlerin kuvvati. Vasplanar yurt şöhratı. O vaadlar saadlaşanna. Zer gadırın zerger biler. Sahna açın bağışı gelir. Arka dağlı iyil bilen o vaadlar saadlaşanna. Assalamu alaykum hormatly tamaşaçylar, kadrly aýdymsa söýjüler we dinleýijiler. Bugün hepden ýeşenme ony iýun aýynyň 20-si diýmek Gahrman arkadamyzyň tagallat bilen açylan Türkmen we tele ýaýlymyzyň şeýle-de edit arkadamyzyň saýatynda Akşäherimiz Aşgabatyň görküne görk goşup oturan Aşgabat Medeniýet Jalş merkezi bilen bilelikde taýýarlap her hepdeniň ýeşenme ony size hödürleýän o waadlar saýlaşan atly gepleşmeden yine de bir täze sany ýaýlyma çykdy. Biz gepleşmeden başynda o waadlarymyzy, aqballarymyzy saýlaşdyran, türkmen halkynyň aqbalyny ýagtylandyran, bir-de sunwatda halipa bolup duran Gahrman arkadamyda gepleşmeden başynda ak ýüregimizden alkyşaý diýär. Edit arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Gahrman arkadamyzyň dünýäni soguluk, dünýä görellik alyp barýan beýgi işleri, elmadama uly rowaşlyklara wetsensin. Edit arkadamyzyň saýatynda Türkmenistan parahatçylyk we ynançmaň watany bilen ajaýyp elimizde bagtyar türkmen halkymyza gowy günler, toýly günler, bagtly günler ýar bolsun. Mehrbany ilişler hormatly tamaşaçylar şeýle ýaxşy arzuwlar bilen biz o waadlar saýlaşan atly gepleşmeden täze sanyna başlaýar. Gepleşmeden bu sanyna da hemişekler ýaly halipalarymyzyň dörejliginiň döwrümizin ýaş dehinde aýdymçylarynyň ýerine ýetirmegine bir näçe temalardan owadan aýdymlary size ýetirer. Şoň üçin türkmen wadyny o waadlar saýlaşan atly gepleşmede tomaş etmekligiňizde dowam edin. Biz bilen galyň. Häzir bolsa aýdymçymyzy siz bilen tanış edip onu sahnamyza çağırmadan öňürti bugün studiýamyzda zehinde meşhur halipa taýdanlarymyz biziň gepleşigimizde olur bilen häzir size gepleşigimizden başynda tanış etmek isleýän gitara taýduralyny gepleşigimizde siz üçin bir näçe aýdymlar ýerine ýetirip berjek. Zehinde aýdymçymyzyň aýdymlaryna taýdanlarlyk etjek biziň ustad halipa taýdanlarymyzyň biri Döwlet Hojaguliýew. Şeýle-de bir näçe döwürdeş aýdymçylarymyzyň bir näçe aýdymlarynyň awtory, kompozitor taýdanly Güýç Hojagurwanow. Şeýle-de dep gapularyny bugün ýaş zehini taýdanly Arzu Qalijew. Şeýle-de Gahrman arkadamyzyň şahyr paýynyň eýesi Türkmenistanyň prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn asr wätleşiginiň ýeňjisi biziň meşhur döwürdeş taýdanlarymyzyň biri Atajan Eýubow bugün biziň gepleşigimizde näme ilişler hormatly tamaşaçylar gepleşigimizden bugün sanyny taýdanlar toparmadan ýerine ýetirjek owadan saadlary bilen o waady saadlaşyp siz üçin bir näçe aýdymlar ýerine ýetirip berjek. Zehinde aýdymçymyz Guwanç Seyidowy biz sahnamyzda çağırýar. Guwanç gelip bilersiňiz. Assalamu alaykum. Hoş geldiňiz. Ýeriňizde ýaşap bilersiňiz. Mehrbany ilişler hormatly tamaşaçylar, o waadlar saýlaşan atly gepleşigime dowam edýäs. Ýaňam tanış etdik. Bugün biziň gepleşigimizde o waad saýlaşak. Siz üçin bir näçe owadan söýü aýdymlaryny, bir halipalarymyzyň dörejligini bedäp, biziň ýyllarymyzda gelen halipalarymyzdan bize miras alan bir näçe aýdymlary biziň gepleşigimizden şu günkü mehmany Guwanç Seyidow siz üçin ýerine ýetirip berer gepleşigimiň dowamyny gyzykly söhbet eder. Şoň üçin Türkmen we tele ýaýlymyny o waadlar saýlaşan atly gepleşigimde tomaş etmekligiňizde dowam edin. Biz ýene bir ýoly gepleşigimizden mehmany aýdymçy dostumyz Guwanç Seyidow hoş geldiňiz diýäs. Hoş gördük gepleşigimizde. Awal Beýmurat ilki bilene şu gepleşige çağıran üçin Beýmurat belleşiň ýaly bize bir saýdanlar toparmyz bilen halipalyň dörejliginiň öýdürden aýdymlar bilen geldik. Şu diňiş güni bir dinleýijilerimize mustaqbalymyza lezzet berýär diýip umyd edýäs. Gahrman arkadamyň saýasynda aýdymlar dörediýäs. Täze eserler bilen ululu sahnalarda çykýar. Gahrman arkadamyň taýlasy bilen asyp bilen türkmen wady tele ýaýlymyz bilen öz mustaqbalymyza aýdymlarymyza ýetirilýär. Şeýle ul mümkinçilikler döretip berýän Gahrman arkadamyza, halipa arkadamyza köp sag bolsunlar aýdýar. Gahrman arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, işleri rowaş bolsun. Köp sag bol Guwanç hardylan hasyl bolsun. Medeniýetiň we işgärlerine umumyň saýdanna da aýdymçada, alparjada, aýdym döretmänidi, saat döretmänidi, döredilen aýdymlary, saatlary şekile geçirip dinleýijiler bilen, muşdaklar bilen paýlaşmagy, şular ýaly bir gyzykly gepleşikler taýýarlap
halka ýetirip şu edýän işlerimiz bilen hem ýyl arasynda meşhur bolmana Gahrman arkadamyň saýatynda ähli mümkinçilikler döredilip berilen bizem geljekde de näme Mehriban arkadamyň döredip berýän mümkinçiliklerinden peýdalanyp Gahrman arkadamyň önemli ödemek üçin halkymyzyň soýgusyny gazanmak üçin Armaniýada man rahmet çeker täze aýdymlar döredip hatam dinleyijilerin sanyny artdyrmagyň tüýsüremeden ardylaýasyny gepleşiň dowamyny häzir bir näçe aýdymlary ýerine ýetirip berersiň, bir näçe sowallary size ýetirirsiň. Gepleşiň dowamyny ýürüte bir aýdymlarda gabat gelýän gadymy türkmen sözlerimiziň manasyny çuň düşünmek maksady bilen köne sözler adly sahypamyz bar. Ol ýerde Kerim Halydan gelen bir näçe sowallary size ýetirirsiň. Umuman tolgunmalar, aljyramalar, söhbet eder. Beriljek sowallar arkaýyn öz pikiriň bilen jogaplandyryp bilersiň. Gepleşiň dowamynda bir näçe aýdymlar iýleşere ýetirip bermäň haýyş eder. Söňe aýdymlara geçmäk bir sowal bilen ýüzleneýin. Siziň pikiriňizçe haýsy aýdymlar dinleýijini hatam duýgulandyryp biler diýip pikir edýär. Haýsy temadaky aýdymlar dinleýijini hatam duýgulandyryp biler. Ene watan hakyna aýdymlar istenen adamlary duýgulandyryp gelýär. Men pikirimçe geljekde de şeýle bolar. Sebebi şu iki barlyk adamlar üçin iň uly mukaddeslikdir. Teşekkürler. Onu vatanymyz hakyna, Mehriban käbelerimiz hakyna aýdymlar döräp dursun. Siziň dörejiliginiňizde de watan hakyna, Mehriban käbelerimiz hakyna, enatalarymyz hakyna bir näçe aýdymlar dörep dinleýijilere ýetirmekde de size uly üstünlikler arzuwlaýarsa gepleşigimizi siziň ýerine ýetirmeňizde bir kısa söýüp aýdym bilen dowam edäýli. Soňra gepleşigimizi söhbetde şuwakal dowam eder. Basytdyny. Mehriban ýetirýär, hormatly müşahireler. Türkmen Owa tele ýaýlymyny owadlar saatlaşan atlypleşigimizde zehin aýdymçy Uwançda Ýygydyň ýerine ýetirmegini ajaýyp aýdymlary size ýetirýär. Dinläm, diýin jalyň, lezzet alyň. Buravada bulunluq bilegellik kemala yaşlığımız yetişti yüzün soğuk şemala Ulu gidadın allım nur şairli cemala Tüyen yarım vefadarım yere baktım mararım Mararım
Söyleyen yarım maranım ovadaşım Arduan sen, ardulanın ömrümü Sana duşup düştüm sevgürümü Sen madam yanımda yali gönlümü Yeketerim sözlerimin başı sen Sen madam yanımda yali gönlümü Başakın Bugün toyumuz bir öyümüz bir kesin dedin sevgimiz Bakayın telim tutup men elim Kuvanayım deyip men geldim Tedi ölüm baktım seni tedi ölüm Ömrüm seni tedi ölüm Yürek seni sayın gülüm Tedi ölüm baktım seni tedi ölüm Yürek seni tedi ölüm Ömrüm seni sayın gülüm Aşık aydır peşkeşim sana canım Vade verin ellerinden o şanım Şanıma şu şaşıp benim boşanım Yeketerim sözlerimin başakın Şanıma sen şaşıp benim boşanım Yeketerim sözlerimin başakın Bugün toyumuz bir öyümüz bir kesin bizim sevgimiz Bakayın telim tutup men elim Kuvanayın değil men geldim tedi ölüm Baktım seni tedi ölüm Yürek seni tedi ölüm Ömrüm seni sayın gülüm Tedi ölüm baktım seni tedi ölüm Yürek seni tedi ölüm Ömrüm seni sayın gülüm Tedi ölüm baktım seni tedi ölüm Ömrüm seni tedi ölüm Yürek seni sayın gülüm Tedi ölüm baktım seni tedi ölüm Yürek seni tedi ölüm Ömrüm seni sayın gülüm Tedi ölüm Mehriban ileşler, hormatly müşahitler, Kahraman arkadamyzyň tagallatylany aslan Türkmen we tele ýaýlymyna şeýlede edid arkadamyzyň saýatyny watanymyzyň ýüregi Aziýanyň merjeni Agşäherimiz Aşgabatyň görküne görk goşup oturan Aşgabat Medeni Diňjalçy merkezi bilen bilelikde taýýarlap her hepdäniň ýegişenmegini size hödürleýän o wadlar taýlaşanlar gepleşigimiň bu nuktany dowam edýär. Selete ýa-ni diň salansyňyz gepleşigimiň mihmany Zehin Aýdymçy Guwanç Deýidow siz üçin bir kısany söýüp aýdym ýerine ýetirip berdi. Gepleşigiň dowamyna ýene-de Mawtumula Tamamyň sözlerini dören öwüt ünne terýer ähengdäki aýdymlardan Guwanç Deýidow siz üçin ýerine ýetirip berer. Dürli temalardan halifalarymyň dörejiliginden bir näçe aýdymlar size ýetirer. Şoň üçin Türkmen wadanyň wadlar taýlaşanlar gepleşigimde tomaş etmekligiňde dowam edin. Bizim gepleşigimizi Guwanç Deýidow hötüşär hal dowam etmekçi. Guwanç näil pikir edýän?
aydymyň ýüreklere ýetmek üçin näme zerur diýip pikir edýär. Türkmende odan aýtqa Beýmurat. Yürekden çykan söz ýürege barar diýilýär. Döredilen aydym diňleýijiň ýüregine girmek üçin odan heň, odan saz, manyly sözler gerek. Aýtsak bolýan adam esasy her öz ýerinde ýürekden işlemeli. Kompozitor ýürekden saz işlese, şahyr sözünde ýaltylgatsa, aydymçy şol aydym ýürekden aýtmasa, onuň şol aydym ýüreklere girip bilmezmi diýip pikir edýär. Düşnükli. Yine bir sowal. Aydym saz bilen meşgullanýan köp sanly adamlaryň bolmaklygy beýleki bir aydymçy üçin bähwitlimi ýa tersine näme pikir edýär? Elbetde bähwit bu ýagdaý hasam aydymçyny işlemän mejbur edýär. O aydymlaryň döremegine sebäp bolýar. Bolýar, ýene bir sowal bilen ýüzlenmekçi. Owadan setli aydymçylar manysy has bärakdan aýdýan, hatda bir boğun sanynda da bir-birine gawat gelmeýän goşgulardan, şygyrlardan özleriniň owadan sesi bilen owadan aydym döredip bilerler, näme pikir edýär? Many taýdan peterak boğun sany gawat gelmeýän goşgulardanam o aydym döredip bilermi owadan sesli aydymçylar? Ol aydym näçe o ýerine ýetirdiňçe ol eseriň kemçilikleri has aydym görünip başlaýar. Aslynda da o aydymlar üstan döredüjülük işgarynyň sağlaşygyndan, ýani şahyryň, kompozitoriň ýerine ýetiriji aydymçynyň sağlaşygyndan döreýär diýip hasap edilýär. Düşnükli. Siziň dörejiliňizde şeýle dören aydymlar barmy? Türkmen owa tele ýaýlymyny bir halkyçyny Gowanç Seýidow diýip tanalmaklygyny da getiren bir döreden aydymlaryňyň içinde has meşhur söz tarapyndan, saz tarapyndan, ýerine ýetirijilik tarapyndan goýçkan aydymyňyz barmy? Elbetde Beýmurat 2011-nji ýyl ötopormyz bilen Töýgü Päkdir diýip bir söýgü temasynda bolan aydym döretdik. Onuň Türkmen owa tele ýaýlymyz bilen dinleýijilerimize ýetirdik. Şekilli görnüş. 2011-nji ýylda. 2011-nji ýylda. Şolam size meşgullyk getirdimi? Şol aydym dinleýijilerimiz gowkabul etdi. Düşnükli. Edil häzir mümkin bolsa şol aydym bilen gepleşigime dowam etsek ýygynyň ýene-de bir joşdan aydym ýerine ýetirip bilerdiň ýa söhbet şarkal dowam edelim. Aydym mözekemden. Şeýlemi? Kan sonra bermesem bolýar. Mehman ýa hormatly tamaşaçylar, gelin onda gepleşigimizde Gowanç Seýidowa meşhurlyk getiren toparlar bilen döreden Söýgü Päkdir diýen ajaýyp söýgü aydymny dinläliň, ýygynyň hem Gowançyň ýerine ýetirmegine. Ýene-de bir ajaýyp aydym size ýetirers. Dinläň, diýinjalyň Türkmen owadyny, owalar sadaşan atletleşigimde de tomaşa etmekliginde dowam edin. Asman gürlep yuvaş adam yardanca Odalardan aşıl yardı gunşalar İfir yardı daştı varış korkunca İfir yardı daştı varış korkunca Söýgü Päkdir, ýeketekdir bolar dünýäde Sözüm haktır, hilem yoktur, fina söýgüde Söýgü Päkdir, ýeketekdir bolar dünýäde Sözüm haktır, hilem yoktur, fina söýgüde Yöredim men
kalbama tezgelerde çalacak. Güllere baktım, başarıda şıfiflin. Tüyüneme deyip gepler çalacak. Tüyüneme deyip gepler çalacak. Tüyü bektir, yetetektir, bolur dünyada. Sözüm haktır, hilem yoktur, senin tüyüden. Tüyü bektir, yetetektir, bolur dünyada. Sözüm haktır, hilem yoktur, senin tüyüden. Sevip bektir, yıkıtaktır, bolar dünyada. Sözüm haktır, hilem yoktur, senin tüyüden. Sevip bektir, yıkıtaktır, bolar dünyada. Sözüm haktır, hilem yoktur, senin tüyüden. Asmana kayayım gitmeyen, senden başka bir gönlüm gitmeyen. Yollarımdan çıkaysın önümden, senden başka bir gönlüm gitmeyen. Yollarımdan çıkaysın önümden, senden başka bir gönlüm gitmeyen. Gel benim, seni hoşin sandım zadım. Şekerinli senin adım. Gel benim, gel benim, seni hoşin sandım zadım. Şekerinli senin adım. Gel benim, gel benim. Bütün gece yatman gülüm oylamayan. Bağları
Mehrbani leşer hormatly müşaşlar o wagtlar saatlaşyna ýetmişimi dowam edýär. Gowanç ýanky ýerine ýetip ajaýyp aýdymdan üçin hoşallygymyzy bildirýäs. Dörejiliginizi hatam size meşhurlyk getirjek şeýle owadan aýdymlaňam höwürni köp bolmany tüýsüremeden ardylaýatyny gepleşigimizi höwürtüşgär kıldy. Dowam edeli Gowanç biz bilýäs ýaşlykdan aýdym saatyň içinde arkada watan asuda ýurdumyzda toýlarda bolunýar, aýdym aýdylýar, halka hyzmat edilýär. Ne başynyň gowy ýa-erwetligini özü kesgitläp bilermi ýa halk köpçüligi has gowy kesgitlermi näil kiredýär? Islenlik sunuňa düşgän halk öz içinden çykarýar. Halk alkynyrýar, halk ösdürýär. Halksyz şükärde öňetmezse mümkin näil. Sen halka özüň söýdirip bildiňmi? Onu diýmek sende bir zat bar, bihale bir zehin bolýan bir zat bar. Düşnükli. Bu ýysanjyň näil aýdymlarda hasam güýje? Vatanymyz arkadamyz hakynda aýdymlar aýdymyzda. Sebebi vatanymyzy gözümizden görejýär ezýäp, halkymyza ak günler ýetiren gahrman arkadamyz wasp edemizde. Ýüregimizi ütköş duýsanç duýgular gorsaýar. Köpçüler Gowanç gowy jogaplar berdim. Geljekde de her birimizde gahrman arkadamyzyň ahlakyny önemli ödemek, sunuwatda täze eserler döredip halka begendirmek, her birimizde meýser etsin gepleşigimizi siziň ýerine ýetirmeňizi ajaýyp aýdymlar bilen dowam edeli. Soňra gepleşigimizi köňüsler sahypamyzda siziň bilen dowam eder. Mehrbani leşer hormatly müşaşlar diňläp, diýinjalam, lezzet alın.
Ey dostlarım aşık bulun bir bedene Yedir bedene Olup koyun benim aydın sevime Benim sevim Ağlayıp baktıramayan Beni yaptıramayan Beni yaptıramayan Sidile baktıramayan Beni yaptıramayan Beni yaptıramayan Şirin canım bireyim Sidire baktıramayan Beni yaptıramayan Beni yaptıramayan Ağlayıp baktıramayan Beni yaptıramayan Beni yaptıramayan Dostlarım aşık olan bir bedene Yedir bedene Olup koyun benim aydın sözüme Benim sevim Ağlayıp baktıramayan Beni yaptıramayan Beni yaptıramayan Sidile baktıramayan Beni yaptıramayan Beni yaptıramayan Ağlayıp baktıramayan Beni yaptıramayan Beni yaptıramayan Sidile baktıramayan Beni yaptıramayan Beni yaptıramayan Mehrbani dostlar, hormatly müşahidler, owadlar saatlaşan atletmişimizde köne sözler sahipamyzy Guwanç Eýidip bilen dowam edýär. Guwanç ýaňam gepleşigimizde ýatladypdym. Köne sözler sahipamyzda aýdymlarda esasan türkmen halk aýdymlaryna magtumlat amdyň sözlerini dören aýdymlarda, destanlarda ýa bir günnülük durmuşda ulanylýan gadymy ata-babalarymyzdan bize miras galan türkmen sözlerimiz bar. Şol sözlerim elbetde bir aýdymlarda gabat gelýär, siziň ýerine ýetirýän protokollarynızda da şol sözlere gabat gelmek bolýar. Şu gadymy türkmen sözleriniň bir näçetynyň manysyna çuň düşünmek maksady bilen size bir näçe sowallar taýýarladyk. 4 tane jogap bilen jogap tapmak sizden arasynda da dogry jogaby ugrukdurar ýaly kömek etmegen bizden. Indi ilkinji sowala geçäýelmi? Zynhar sözi elbetde bu sözde Gülsene Wurd esanyny diýge zatly şygyrda şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Gurban olum ýaryň kaddy boýuny, peridat diýerler asyl soýuny, merheme deýlesin gamly guluny, zynhar zynhar baryp ýara diýgeysiz diýer. Zynhar zynhar baryp ýara diýgeysiz diýer. Zynhar sözi. Jogaplar möhüm tiýiz çalt hökman asla hergiz hiç wagt. Tiýiz çalt. Tiýiz çalt. Çalçak bar ýary aýdyň ardymy. Samany berýär. Ýa-da goşgynyňla gurban olum ýaryň kaddy boýuny, peridat diýerler asyl soýuny, merheme deýlesin gamly guluny, zynhar zynhar baryp ýary diýgeysiz. Tiýiz çalt samanymy? Asla hergiz hiç wagt diýen many çykaramokmy? Şu goşgyny okuyatna. Zynhar zynhar baryp ýara diýgeysiz. Aýdyň ýara diýgeysiz. Tiýiz çalt. Şonda galjak. Bu gede bulaşdyrjak bolýan diýem. Şonda galjak hem. Mehrbani ýeler, hormatly müşahidler, Guwanç Eýidip zynhar sözi näme many aňlady diýen sowalmyda tiýiz çalt diýip dogry jogap berip bilmedi. Aslında dogry jogap asla hergiz hiç wagt diýen manyny aňlady. Ziýany ýok. Neden har sözi näme manyny aňlady diýende? Anyk jogabyň taýyn. Inniki sowal kelam sözi näme manyny aňlady? Leyli Mejnun destanyny
gelmedi Leyla adlı şygyrdy şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Dostlarym aýdalyň ýaryň kelamyn ne bolly bilmenem gelmedi Leyla. Şu setirde kelam sözüne gabat gelmek bolýardy. Kelam sözü näme manyna diýär? Söz gurrun, söhbet, galam, aýdymsaz, wasp. Söz gurrun söhbet bolýar. Bir kelam aýdyr boldy diýler. Bir söz aýdyr boldy, söhbet eder boldy. No, aydym girmeýär. Bir kelam söz gurrun söhbet. Bir kelam aýdyr boldy. Dostlarym aýdalyň ýaryň kelamyn ne bolly bilmenem gelmedi Leyla. Söz gurrun söhbet bolady. Şonda galjakmy? Bir kelam. Onu men seni ýalňyş jogapdan dogry jogaby golaýlaşdyrjak bolmaýyn. Sen şu jogapda galýaňda? Mehriban ileşler hormatly müşahidler, kelam sözü näme many aňlady diýen sowalmada gowanç, söz gurrun söhbet diýip dogry jogap bermekle başardy. Berekellah. Inniki sowal geçýär, gözgü sözü näme many aňlady aňsatjak sowalla gözgü. Zöhre Tahir desanynyň alynan senatly aýdymda şeýle setirlere gabat gelmek bolýar. Bun gözgü sünnün röwşen bir gowhary kän ten bilýär şol aýdym. Gözgü sözü näme many aňlady? Öwüşgün, ýüzi görülýän aýna nagyş, ışık ýagtylyk. Öwüşgün. Sen niwe gyýyz aýdylýar orda. Aýdymda şoňa ýüzlenilýärdi. Gün gözgü sünnün röwşen bir gowhary kän ten. Mawtumulat amydyň goşgularynyň birinde de gözgü sözüne gabat gelmek bolýandyr. Köňül gözgü sünnü ýaryň adyny surat keşlik eýläp çyzmaly boldy. Öwüşgün. Köňül gözgü sünnü ýaryň adyny surat keşlik eýläp çyzmaly boldy. Öwüşgün ýa-ni. Şonu alajak. Mümkin ýetýärlän aýnadyr. Ayna. Öwüşgün ýa-ni. Eýdälim. Mehriban ileşler hormatly müşahidler, ahyrky beren sowalymda gowanç öwüşgün diýip jogaby ýakyn berdi, şo jogabym dogrudyr diýip saýlady. Bu jogabym gowança üstünlük getirip bilmedi. Debaby dogry jogap, ýüzi görülýän aýna. Ziýan ýok. Ne gepleşimiň bu sanyny özümden sportda bir de tomaşa edip oturan ileşlermeden desanlardan ýerine ýetiren aýdymlarymyzdan günnelik durmuşymyzda ulanylýan gadymy türkmen sözlerimizden käbirleriniň anyk manysyny düşündik. Şoň üçin biz size sawalsyny aýdyp gepleşigimizi Mawtumulat amynyň sözlerine dören aýdymlary bilen ünne terberj ähňde aýdymlar bilen dowam etsek näil bolar? Olar berat başda. Onu bedem dinlesek, dinleyijilerim dinsalsalar şol aýdymam bir owadan edip, owadan owadyň bilen ýerine ýetip bermeňe işte diýse sahnamda çarýas. Kudretli Cebbar Ya Yaradan Kadir Kudretli Cebbar Armanına koymamın Ya Zülcelal'ım Nefhemin royunlu Keremli Gaffar Şermenine koymamın Ya Zülcelal'ım Nefhemin royunlu Keremli Gaffar Şermenine koymamın Ya Zülcelal'ım Ya Zülcelal'ım Ya Zülcelal'ım
Zülcelalım armağanına koymağın ya Zülcelalım ya Zülcelalım ya Zülcelalım şermenine koymağın ya Mehrebanım Kerem'in güçlüdür, günahım bifyar Kırdanım kolunu eyle geri utar Şermenine koymağın ya Zülcelalım Kırdanım kolunu eyle geri utar Şermenine koymağın ya Zülcelalım Ya Zülcelalım armağanına koymağın ya Zülcelalım Ya Zülcelalım ya Zülcelalım armağanına koymağın ya Zülcelalım Mantımın şerkim borda şanında Hayra dönmedik var yansız zanında Orada hıyda düşmanın yanından Ammenine koymağın ya Zülcelalım Düşmanın yanından ammenine koymağın ya Zülcelalım Ya Zülcelalım ya Zülcelalım armağanına koymağın ya Zülcelalım Ya Zülcelalım ya Zülcelalım şermenine koymağın ya Zülcelalım koymağın ya Zülcelalım armağanına koymağın ya Zülcelalım Mehriban eýleşler, hormatly tamaşaçylar, owalar saatlaşyny atlypleşmeden bu nuksanam ahyrlady. Elbetde gepleşmeden dowamyny, gepleşmeden şu günkü mehmany, aýdymçy dostumyz Gowanç Deýidowyň ýerine ýetirmegine bir näçe aýdymlar size ýetirdik, gydykly söhbet etdik. Muman gepleşmeden bu nuksany bir hasam ýerine düşüp gepleşmede ýerine ýetirilen ajaýyp aýdymlar bir iýleşlermede diň berip aydımlarımız bilen lezzet berenler diýen umydymyz bar. Biz ýene orýaly sadanlarlar toplaryňyzda Gowanç şeýlede öýdüňde sag bolsun aýdýas. Gepleşe gelip bir näçe aydymlary ýerine ýetirip bereniňiz üçin, gydykly söhbet edeniňiz üçin. Sportdan peýdalanyp gahrman, mehriban arkadamyzda tüýsürüňizden arkadaşlarymyz aýdýas. Gahrman arkadamyň jany sag bolsun, ömrü zok bolsun, işleri wazartyn. Köp sag bol, Gowanç ardy bilen hasyl bolsun. Gepleşmeden ahyry
vatanymyzyň asudalygy, ýurdumyzyň parahatlygy, gahrman arkadamyzyň bagtyar türkmen halkymyz üçin gazanyp berýän beýik geňişlerini watyp edýän joşuny aýdym bilen jemlenýär. Elbetde şeýle aýdymyň bilen gepleşmede getiripsiňiz. Şol aýdym bilen gepleşejemläýli. Başysyny. Mehriban ýyleşler, hormatly müşahitler, elbetde Guwanç Seýidowyň ýerine ýetirmegini asuda watanymyzyň taryhyny ýetirýän şu joşuny bu ýetişli aýdym bilen bir gepleşmejemler. Gepleşmeginiň şu purtadyny biz ýene bir ýoly bize halal zähmet çekmäge, halal işlemäge, halal ýaşamagy, uly mümkinçilikleri döredip berýän sunwatda bize halifa bolup duran gahrman arkadamda köp sag bolsun aýdýat. Ediz arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Arkada prezidentimizin saýetinde Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watany bilen ajaýyp ilmide türkmen halkymyza goýunlar, toýlugunlar, bagtlygunlar ýar bolsun. Mehriban ýyleşler, hormatly müşahitler, şeýle ýaşy arzuwlar bilen owadlar saglaşan gepleşmegden bugun sany jemleýär. Ýöne biz siz bilen uzak wagtda sag bolaşamyz. Ýene de alaýjak bir hepdeden türkmen owadyny owadlar saglaşan gepleşmegde görüşýänçe hoş wagtyňyz. Bagtyar meskenine jem bolmuş baky. Daşyňyzda 5 welaýatyň arkada. Raýatlaryň ykbaly göýe uçmagy hak sylamış himayatyň arkada. Halkym diýip serden geçer er ogly. Muňa şaýat togrulwegdir gör ogly. Kesfiňde siňmiş pederleň dogmy buýsonja siz jemagatyň arkada. Yürekler var, kürekler var, gämi var. Oğuz hanyň nesilleri dälmi biz? Ak ýollaryň baky sebäp kärisiz midemezdir. Amaratyň arkada. Ata ýurdum dünýä belli bolasyn. Bagtyar zamanynda ölüwerensiň. Arkada vatanın finne arkadan bize koyunlar bensin erkana yaşayan vatanın finne vatanın finne vatanın finne erkana yaşayan vatanın finne vatanın finne vatanın finne yürek şoşar vatanım finne Türkmenistan üfyar barha bulaşyar şaryanın mihmanları uçulaşyar ak şekerim aşkabazın nur taşyar erkana yaşayan vatanım finne aşkabazın ak şekerim nur taşyar erkana yaşayan vatanım finne vatanım finne vatanım finne erkana yaşayan vatanım finne vatanım finne vatanım finne yürek şoşar bunne vatanım finne vatanım finne vatanım finne erkana yaşayan vatanım finne vatanım